Salam, Sadyk hoş geldiň. Aleyküm salam, hoş bulduk. Hawa, hakyky adyň hawa Şiraly. Ýöne men Sadyk diýip tutýan-da, başda Sadyk diýibem tanatdyrdym hem seniň kargoň bardy Sadyk kargo diýip. Hawa. Menem şo taýdan bilýän, menem seni birinji nemelerden öwrendim. Türkmeniň oppozisiýasyndan öwrendim diýeli. Hawa, indi ildeşler Sadyk Kargo wakasy bolupda. Şo şo barada Sadyk ildeşimiziň gürrüň bermek isleýän zatlary bar. Ýa hakym bar diýýär, umuman gürrüň bermek isleýän zatlarym diýmeýär. Ýa köpçüligiň bilmeli e, meseleleri bar diýýär, şo meseleleri bilmese bolup e, geçýän zatlara düşünmez diýip, e, bir neme aýdýar. Muny hökman suratda bilmeli diýýär. Bu gün indi e, Sadyga e, soraglar soraryn men. E, bir tarapsyz soraglar bolup bildiğince. Soň ine ildeşimiz oňa jogap berer. Soň göreris ine nähili neme edýär. Temalar öňe gidýär. Ve maňa käbir beren wideolary bar, suratlary bar. Olaram ekrana getirjek bolarys. Ýa-ni sözüň gidişine gidişi boýunça. Owa indi men-ä Sadyk diýmäne dowam ediberjek. Sebäbi men köp wagtdan bäri Sadyk diýip bilýän-de. Dilimem alyşdy. Adamlaram şonuň ýaly diýip bilýär. Näme üçin o seniň kargoň önemli? Näme üçin ekranlara sen çykdyň? Hatda 1-nji awgustda geçen ýyl. Birinji awgust, hawa. Geçen ýyl birinji awgustdaky bolan waka näme üçin boldy? Indi bizem o taýy bir birki nemeleri iberdik. Görmek üçin, yzarlamak üçin de bolýan zatlary. Menem soň häzir bu zatlary saňa gürrüň bermedim. Häzir ekranda gürrüň berip bilerin, ýagny sen gürrüň beren wagtyň gabat gelse. Näme boldy indi? Geçen ýyl birinji awgustda. Bizem gyzyklanýas, hemme kim hem gyzyklanýar. Asyl bu birinji awgust meselesi taryha girdi-de, normal Türkmenistan taryhyna. O mesele asyl mart aýynda başlady. O mesele asyl mart aýy, aprel aýlary şunuň ýaly başlady. Nämäniňmi? 21-nji ýylyň. E, şu pandemi hangi ýylda? Pandemi 21-nji ýyl mart aýlarynda başlady. Evet, şu biz indi bärden her her kim bilýär kargoçylyk edýäs, millete hyzmat berýäs. Mesela puluny geçirip berýäs Türkmenistana. E, hem-de ýüklerini daşap berýäs. Dogry-da. Soňra bu pandemiýa girdi ara Türkmenistana ýoldaky tyrlar bar, maşynlar, ýükler gitdi. Türkmenistana ýükler gitdi, soň bir e, bolýa 6 maşyny bir şekilde o etdik, bu etdik, halky bagtly etdik klientlerimizi. Bir maşyn galdy, onuň hem yüzde %35-ini bagtly edip bildik, güjümiz ýetdi. Örde-de bir maşynda şu Galkynyş etrabyndan ne bileyim bir, bir iki sany dogrusy dogry maşynyňa denk geldim. O da öz türkmenim diýip. Normalde Türkiýede kargo işini türkmenler öz başyna ýapyp edip bilenoklar, çykartmaýarlar be. Ha, kargoçylyk işi öz başdagy edip bilenok. Edip bilenok. Liboý bir aýda bersin. Olar toplaýjy şirketdir. Şirket toplaýjy şirket. Men kargoçy diýenim bilen toplaýjy. Mal toplaýan taşymajy illaki türk Ýagny loji logistik işi däl-de, ýagny logistika diýilýär-de. Evet. Logistika illaki Türkmenistanmy? Türkmenistana gidecek mal varsa tır bilen illaki Doğu Beyazıt Agry Doğu Beyazıt'tan çykýar. O arada çerez Gruziýa, ete çerez Gruziýa, Azerbaýjan, Carçurt dediler, o ýalandyr o. Hemmesi hem Doğu Beyazıt'tan çykyp oradan Azerbaýjana girip, oradan mahinatçylar bilen deňiziň üstünden geçdi. Şu arada onta deňizden gitse, 25 sany sene çerez Eýran. Wizýatka, wizýatka da Türkmenistana bilýän o açyk zat. Öyle geçdi bilýän. Ha, şonuň ýaly biziň e, şo bir diýen deýnowskiler, oglanlar özümiz logistika açdyk, o bu diýdiler, menem bir kömek bolsun, özümizke bolsun biraz ýükleriň kilolary arzanlasyn bir millete gowy hyzmat bereli. Hem gazanalym hem millet de bagtly bolsun. Bulara ynandyk, bir tır mal berdim. 18 ton näçe ýüz kilo. Bularam içine happa haşal. Häli bu gün üsti ýapyk şo zatlaryň toka men bilýän hemmesinem de. Men subutlarym bar elimde. Içine çilim goýýarlar, 2 blok, nas goýýarlar 70 kilo. Ne nargileniň şiresi diýe. Gadagan zatlar goýýarlar, tamojnadan bu maşyna el goýýarlar. Aýdylan zat berilmeýär, soň öwrendik, aýdylan zat berilmeýär. Hmm, ýaňky talap edilen talap edilen ýaňky para berilmänligi üçin şonuň ýaly bir neme. O o da krupny summa berilmeýär. Hmm. O milletiň malyny paramparça edýär, bärdeki oglanlaram bu gün bu gün ertir ertir bir 4-5 aý, 6 aý çeker. Çünki sentýabryň 14-ünde giden maşyn 6 aý boldy mäli ortalykda nämesi ýokda. E men bu, bu arada käbir müşderiler hem dogry edýärler. Ne bileýin, saňa berdim senden bilez. Men orada hem kim näçe adama benim haklysyň näme diýen. Elimde baryndan töläp töläp ýüküň haçan ýüküň barsa alýan tölän pulumy yzyna getirip berýän şonuň ýaly helallaşdym köp müşderiler bilen. Näçe pul, näçe pul ýitirdiň ýaňky şo wagt? Ben e, normalde şo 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 turdan 82 ming dollar tölemeli bolup çykdym. 71 ming dollaryny töledim. 11 ming dollary hälem üstünde durýar. Hatda men öýümi satyp töledim. Türkmenistandaky öýümi satyp töledim. Çünki meniň hem çagalarym bar. Bärde millet e, näl diýsem, ýa-da dogrusyny dogry aýdaýyn, türkmen milleti Türkiýede eýesiz. Hmm. Türkmençesini aýdaýyn, eýesiz. Hmm. Hiç kim eýe çykan ýok. Döwletmi bizim döwletimiz eýe çykan ýok. Bizim döwletimiz bärik, bärik sürgün etdi bizi. Dogrusy bu, sürgünde bizi häzir. Indi men hem gelip öz döwletimiň öz watanymy, halkymy söýen adam bolarak men gelip onlara bize edip bilemok. Gücüm ýetdiginde men halallaşmaga çalyşdym hemmesine. E dogryny hem orta çykaryp berdim. Hmm. Ha, şu aralar ben günde şu taşymacılık eden oğlanların, olaryň ofisiniň öňünde ýatyp durup başladym. Ben o ýüki tapyň men ben dedim milletin haky bu. Hmm. Meniň hakym däl, milletiň haky. Soňra müşderilerime haýyş etdim. Geliň o bile gidelim bu adamlar böyle böyle çok da düşünüksiz zatlar bolup otyr. Hmm. Bile gittik, kamera çekdik. Ha, telefonda döwürde gitdi o kamera. Şo döwürler e, imoda böyle böyle paylaşıldı. Doğruny görkezdik. Hem de oğlanlara hem dedim, oğlanlar gelin. Hem adama hem dogruny aýtsaň, dogrunyň aýdan wagtyň altyndan çykyp bilýän. Gel, gitdim şo ýükler, gitdi. Dogrumy? Dogruny aýt, ýalan gürleme. Hmm. Boýnumyz kyldaýynca milleti çagyralım. Toga mundan soň akylly bolup işle. Kime näçe düşse, paý düşse, men hem siziň başyňyza atyp oturjak däl diýdim. Näme kime näme paý düşse, el-ele berip milletiň hakyny berelim. Çünki millet bu ýerde ýerden tapanok. Düşünsene 20 ýyl, 25 ýyl, 15, men özüme 13 ýyl boldy be. We biz bärde çoluk, çoluk çocuğumuzy, hossarlarymyzy, ben ejem öldü Türkmenistanda, 6 ay oldu ejem gitti. Ben şoň cenazesine bile gidip bilemok. Düşün. Hmm. Ben dedim böyle bana meňzeş näçe sany raýatymyz gezýär diýdim de bulan hakyna girmeyelim. Berelim yok. Ine bugün bugün erte ertir yerini kapattılar, kaçtı gittiler. Ben bulan arkasında aktarıp ýörün. Ondan ne? Ben bir ara ATV televizyona çıktım. Hawa, maňa ugratdyň linki gördüm. Hatda aşağı näme goýarys o linki, wideonyň aşagyna. Bu da bizim döwletiň, bizim döwletiň ýaşulularyň. Hmm. Hoşuna gitmändir da. Çünki orada başlanda sözümü şunuň ýaly başladym. Ben bärik 2010-njy ýylda geldim. Dogrusy dogry ýalan ýok. 7500 dollar karz bilen geldim Türkmenistana. 7500 dollar boýnumda karz bilen geldim. Hmm. Geldim Allah'a şükür 6 aýda men 7500 dollar karzy üzdüm. Hanım bilen çalışarak, aýalym bilen çal işleyerek. İşledim üzdüm. Hem de orada bir 2-3 kelime dogryny dogry aýtdym. Hemme bilýär diýdim. Bärde türkmenler pul ýaly işleýärler. Hemme aýt dedim, bilýär. Bärden hem alyş-berişini edýärler, o diýär, biz hem ugradyp berýäs. Hmm. Hem de Wena bizim döwlet ýaly, bizim döwletimiz ýaly bir bezporýadka döwlet göremok. Hmm. Hemme eden işi gaçak ya, hemme eden işi gaçak. Indi sen düşünüp gör. Döwletiň peýdasyna biz bärde işleýäs. Ba belli zat işleýäs. Ha biz şunu çerez bank. çerez bank pulumyzy döwlete girgizsek, döwletiň öz öz döwletimize peýda dälmi şu? Peýda. Dogrymy? Indi bärde men sana bir sana syr aýdaýyn. Döwletiň gaçakçylyk etdigi çerez Türkiýe diýýärler. Mesela Türkiýede ben özüm ine açyk aýdaýyn. Bir günde şu zady ýaşap gördüm. Bir günde ýeke özüm öz firma 350 ming dollara pul transfer edip gördüm. 350 ming dollara. Hmm. Bank yok, hiç zat yok, elden ele. Düşünsene. Ha bu pullar Türkiye'de kalýar. Nirden geldi bu? Näme munuň bir hasap kitaby yok. Bunu aňyrdan kim berýär? Aňyrda kim berýär o pullary? Indi dur şu örne gelýän de, aňyrdan hem kim berýär belli däl. Hmm. Aňyrdan hem kim berýär belli däl. Ama bu pul Türkiye'de. Sen maňa getirip berdiň 1000 dollar, men Türkmenistana ýazmaly adamdan SMS ugradýan. Pul aňryk gidýär, aňyrdan sen alýaň. Her gün akşamda men otçet berýän bärden günlük 50 müň dollarymy aldym. Geçirdim, ony ertip berýän. Hmm. Hiç kim bilenok nereden näme gelip näme olduğunu. İşte bu kaçakçylyk. Kim alýar? Syr däl bolsa sen kime ertip berýärdiň o 350 müň dollary mysal üçin bir günde? Ýok, mende syr ýok, Merdan. Toka soraň täzeden aýt. Täzeden. Sen kime berýärdiň o puly? Bärde Türkiýede kimiň eline tabşyrýardyň? Indi bärde özüniň özüniň e, aýaklary bar. Hmm. Şunu. O pul bärden men men meniň pullaryma men bärden ýazdygym zaman meniň pulumy aňyrdan berdirdimi? Adam bärik gelýär. Puluny sanaýan. Mesela WhatsApp'dan görýän 50 müň dollar transfer etdim. Hesabyny çykarýas. Onuň paýy meniň paýym. Puluny eline sanap berýän. Hasap nol nol diýe ýazýas. Gep tutarly pul alyp gitdim men garyşmaýan. E, bilenim hem ýok. Dogry da. Ama gara otursaň o pullar bir iki gördüm ki o pullar Dubaýa gidýär. Angliýa gidýär. Sebäp ýok, kime gitdigi belli däl. Aýtmaýarlar. Hmm. Aýdylmaýar. Şu zat o hemmäni gyzyklandyrýar. Ýaňky daşyndan seretseň şuňa meňzeýär, ýöne bu işi wagtynda bir eden adamyň gürrüň bermegi has e, gyzyklananlara, gyzyklananlara Nereden gyzyklananlara ben aýdyp bereýin. Içiňizi gysdyrmaň. O pullar şu döwletden kaçyrylan pullardyr. Hmm. Arkaýyn. Hemme kör kör bile bilýär. Kör bile bilýär. Mesela Türkmenistanyň içine diýelim 5 welaýat bar. Türkmenistanyň içine belli belli Türkmenistan içine şu döwlet tarapyndan 5 milyon dollar koýulýar, Türkiýeden gelen pul. Şo 5 milyon dollar koýulýar. Şo 5 milyon dollar pul Türkmenistan içinde aýlanyp ýör. Ama şuna üns berip görseler, ha bärdekiler bilenok, bärdekiler dawa edýär, näme üçin maňa köýne pul berdiň diýýär. Şo pul aýlanyp ýör ahyr Türkmenistan içinde. Näme sana nirden alyp berýän men täze pul? Seniň puluňy men ugradyp bilemok. Hmm. Dogry da. Mesela minutda puluňy aldym, bir minutda seniň puluňy aňryk ugradyp bilmeýän ki. O bankda da bolanok o zat aňsatlyk bilen. Ha? O bankda da bolanok, e, hatda bankdan uğratsaň e, bir iki gün wagt alýar-da, iki gün. Ýa Western Union'dan belki bir gün wagt alyp bilýär. Televizyona çykdyk bundan asıl televizyona çykamda da ben Allah'a şükür ben televizyona reportör e, reportörler mi o korrespondentler men çağıramok. Şu üçünji araba diye arabanyň adyam bar bir haýyrsyz numara da üçünji araba. Hmm. Üçünji araba soň bu şonuň dawasy gidip ýör. Bir ikide türkmen raýatlarymyz, aýal gyzlarymyz bärde söýgülisim bar türk. Gelipdirler ýanyma, käbirleri pistolet bilen hem gelip gördüler, her hili geldiler ýanyma da. Ben hem akkuratny kabul etdim, iş ýeri näme bolsa. Ýaşuly dedim otur bir çaý içelim, kahwe içelim, otur. Tamam, bizim türkmenlerimizde bar. Bu gaty görerlik ýok diýdim. Belki men özümde de bar dedim. Çünki bizde obrazowaniýa şunuň ýaly, eýitim şunuň ýaly. Türkçesi de obrazowaniýa şunuň ýaly. Hmm, Ýalňyş düşünip biler. Gel men sana sen bir sen bir ösen döwletde ulalan adam. Sana bir dogryny aňlataýyn subutlary öyle. Hmm. Dogryny aka bilen saçyndan tutup çekip alyp gitdi. Şu, şu oglana sen jaň atmaýaň, men jaň atyp gürleşelim. Alyp çykyp gitdiler, gidenler boldy. Hmm. Soň bu arada biri maňa jaň etdi. Aý dedi böyle böyle senden bir e, reportaj edinjek. Men pikir etdim, ha ýene bir şu müşderileriň biri bir oýun kurýandyr. Gel pažalsta buyur diýdim. Geldi действительно jurnalistler ATV zat ýapyşdyrykly girip geldiler kamerasy zady bilen. Hmm. Benim gel oturup çay içe abede doğru geldiler. Bizim dedim milli yemeklerimizden size ikram edeyim dedim. Fiç söyledim, mantı söyledim. Fiç house vardı yanımızda. Oradan geldiler. O, soň yemek sipariş etdim de zakaz edip oturýan. Ha şunu ýaly men öz ýerimde oturdum, kamerany koýdular, gürrüňdeşlik geçip otyrys. Şo wagty çekip çekdiler bunlar. Maňa bir özel sorak ýa bir zapiska o bu ýok. Ine sen bilen näli gürleşýän bolsak, işden gürleşip otyrys. Çekdiler, yemek geldi, yemeği yedik, boldy. Biz dedi işimizi bitirdik. Biz sana dedi näme ederiz? Habaryny bereris, montajlara ugradarys. Böyle diýdim. Gitdiler. Soňra börde şo üçünji arabada Şahla diýe bir aýal. Az Türkmenistanda o. Hmm. O aýal da, o aýal da hasta oldu burada. Hastalandy Nuri e, ýoldaş Nur, Nur Muhammed Annaýew. Bu Ha, konsulstwo nememi o aktiwist bolup ýören. Ne aktiwist ya? Hmm. Näme ertede konsulstwo ertede konsulstwodan Türkmenistana ugradýar. Nurmuhammet Annaýew. Sözde aktiwist ama konsulstwo bilen işbirligi edýär. Düşünýärmi? Hmm. Nädip edýär? Konsulstwo Şu taýyny owa düşündirip berseň ine häzir. Indi düşün. Men men yzyny yzarlap gördüm de. Yzyny yzarlap gördüm. Şo Şahla diýen gelnejemizi hasta özü ben suratlaryny hem gördüm. Men öňki telefonda, oglan telefonda bardy da, belki kompýuterinde hem bardyr da. Mesela bir ara tapyp ugradaryn o suratlary. E, şurasyndan e, operasiýa bolanmy bir nämesi bar. Suraty bar. Muny näme berýärler, konsulstwo adyny berýärler. Ama Nurmuhammet Annaýewiň öňjeden konsulstwo bilen kimi bilen bolsa hem içeride men bilemok da, men eşitdimi, duýdugyma görä aragatnaşygy bardy. Dogry da. Ya bir-biriniň arasynda nämeni garyşdyran boluşlary mümkin, soň bu konsulstwa döwlete garşy gidip başlady da. Hmm. Şu arasy bozulsa-da ters hereket edip başlaýarlar bir-birine. Şu Hmm. indi bunuň bir türkmençe aýdylyşy bar. Ee, gaty görünmesin halkymyzda dogrusyny dogry aýdan türkmençe ganjyklyk. Hmm. Ganjyklyk diýýärler oňa. Bolýar. Goşa dyrnak içinde aýdaly ony. Owa, şonuň ýaly da. Hmm. Sögünç däl bu. Soň bu aýal e, Rozwa Rozwaýa men barada işlem başlaýarlar. Rozwaý, Yani, Rozwaý kim bolýar? Onam bir ýatladyp geçsek. Rozwaý Döwlet Baýhanyň iti. Ha. Şol Döwlet Baýhanyň iti. Tokgoja. Buna informasiýa Tokgoja berilýär. ýigit. Owa. Bağışlarsyňyzlar. Soňra ben haberim yok. Ta karşıda Pendik'te işlep ýörün. Ofise gelme wagtym yok. Daň atdy, şo taşma şirket guran oglanlaryň ýanyna gidýän. Orada baryp garaş, o et, bu et, nerişde edýän müşderiler de jaň edýär, ýükümiz bar, daway gel. O ondan maşyn özüm sürýärdim de. Çünki şofýorlar bir-iki Türkiýe ýoluna düşünmeyip, özümiň az şofýorym zadym, gowy şofýorym bardy, Türkmenistana gitdi. Ha soň geçmelemez ýerlerden geçip maňa zarar, zyýan berýärler-de. Mesela birinji köprüden maňa maşyn geçmeýär. Örden geçip bilmän. Hmm. Zyýan üstüne zyýan, soň özüm kullanmak zorunda kaldym da, mejbur kaldym özüm sürmäge. Gitdim karşyda ýük alýan. Ýanymda da işgärler zatlar birisi açyp durdy. Patron dedi muňa bir başlyk dedi muňa bir seret dedi näme bolýar. Gördüm men haýran boldum. Aa bu näme ýa? Aşagyna ýazdym da nomerimi jaň atsaň maňa kim sen? Hmm. Ýazýa krupny biznesmen Türkmenistanyň Arkadagyň iti e, ýegenleriň iti krupny biznesmen 55 müň dollar alyp Türkiýeden kaçan. A bir Hmm. zaten aýdylyşy onuň ýalan da. 55 müň dollar bilen krupny biznesmen mi bolar? 1 million bilen hem bolup bolany bar häzir. 1 milyon 10 milyon dollar bilen krupny biznesmen bolup bilenok. Türkiýede tem bolýar. Türkmenistanda 5 müň dollar bilen bolup bilýän. Türkmen halka özümize kalsa. Çünki bizim gaty görmesin milletimiz de o izdivatsa däl. Bizim ekonomikamyz, inflýasiýamyz şoňa laýyk gelýär. Dogry da. Yo dogry aýtmaly, dogry, dogry aýtmalydyr ama. Soňra seretdim böyle böyle. Uje onuň psihologiýasy bilen günüm geçdi. Akşam oturyp yemek yiýäs bir dostlar bilen çay içip otyrys. Birisi bu e, Dursoltan hanymy diňleýär TikTok'tan bir ýerde. Dursoltan hanymy diňleýär. Ben dedim ki şoňa ýaz, men adymy ýaz aşagyna dedim. Nomerimi ýaz maňa jaň etsin dedim de bir haýyşym bar diýip ýaz dedim. Ýazdy bir ýarym saat bir saatdan jaň etdi maňa. Dursoltan hanym. Allah razı olsun. Sonra dedim ki Braçka seret dedim. Mena ben Dursoltan Hanım'ı önceden tanayan. Hmm. Ben dedim ki ya böyle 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 durum. Bunu kim edip biliyor? Sonra dedi ki Gara şimdi tap bereyim. Çözmeye çalışacağız. Ondan sonra gece saat 2'lerde bana e, daşary ýurt Ýewropa nomerinden WhatsApp'ından can geldi. Ay böyle böyle. Ben dedim ki lişni gürleşemem. Sen dedim jurnalist mi? Allah. Sen jurnalist olsan neyle jurnalist sen? Sen kasam, kasam içmedin mi dedim. Esker olsan kim olsan bu vezipene kasam bilen geliyor. Doğru mu? No. Öz bilýän. Sen beni araştırıp gördün mü? Can edip gördün mü? İş yerime geldin mi? Yok. Onda sen näme üçin öz özüňden munuň ýaly zatlar çykarýaň? Sen şo itiň kim bolsa ugrat meniň ýanyma diýdim. Men ertir interwýu berjek diýdim täzeden. Kim eken ol jaň eden kim? Jaň eden Döwlet Baýhan. Ha. Soňra soňra ertesi gün meni ara jaň etdiler maňa. Kiçi maşyny mindim-de gitdim. Aksaraý diýen ýerden aldym. Aksaraýdan aldym. Özem hürküp dur şunuň ýaly edip. Min min ýaşuly dedim biz adam öldürmeýäs. Min tok eden ýalňyşyňy bil. Getirdim akkurat restoranda oturduk gürrüňleşdik. Çaý içdik, nahar ýedik. Iş ýerime getirdim. Görýän iş ýeri açyk durmy? Kim aýtdy saňa kapaly diýip? Açyk. Iş ýeri açyk. Girdik, oturduk. Çek näme çekjeksen dedim. Men de çek. Gel sen bilen gürrüňleşeli. Ben oňa da diýdim. Sizler nähili adam? Men dedim ýegenleriň iti bolsam. Ben dedim prezidentiň iti bolsam dedim. Ben dedim bu duruma düşýän dedim. Sen dedim ýegenler Türkmenistana bir tır mal ýük alyp girer-de ýüküni saklap bilerlermi diýdim. Ýa men prezidentimiziň adamy bolsam diýdim. Meniň ýükümi saklap kimiň duhy ýetdi diýdim. Tem bolýa Türkmenistanda meniň tyryma degmäge kimiň duhy ýetdi diýdim. Sizler aýdan zadyňyzy bir filtrawat edýäňizmi diýdim. Ýadam siz döwletiň ajanlarymy, agentlerimi sizler? Menä düşünemok sizlere diýdim. Ha, Ziýat hem gürlüp oturjak däl diýdim. Muny şu Rozybaýa aýtdyň dogry dälmi? Rozybaý. Rozybaýa aýdyp otyryn da, hemme zady anyklap düşündirip aýdyp otyryn. Bunu köpem uzatjak däl diýdim. Seret, şurany hem paýlaşaň diýdim, men görmek isleýän diýdim. Özüňe tüýkürtdim, ýalatdym. Şurany hem goýaň ýutupda diýdim. Goýmasaň gaty görme, men saňa huzur bermeýän diýdim. Dogry-da. Hala bu günem agtaryp ýörün, huzur bermeýär. Çünki paýlaşyp bilenoklar. Ine, maşenstvo, ýalanjy. Ine, inandyklary adamlar özleriçe hak-hukuk. Hak-hukuk diýerler sözde, ýalanjy özleri, hak-hukuk däl. Döwletiň projesi özleri. Dogry-da. Ha, döwletiň projesi dedi. Döwletiň projesi dediğim, ne bir zatlara çykdy be, neyse men. Döwletiň projesi dediğim öz ýalanlaryny kabul edip bilenoklar. Çünki bir ýerlerden aldygy buýruklar bilen hereket edip. Özlerem doly bilenok onda edýän işlerini doly özlerem bilenok. Ýa bular şunuň ýaly, men indi bagyşlarsaň da, milletem bagyşlar, diýene ganjyklyk diýip. O ganjyklyk dediğimiň bir sebep bar. Mesela menden bir zada duýýa, onuň dogrumy, ýalňyşmy bu tarapyny ölçep çenep görmeýär-de, üstüne-de ýene Ondan biraz köprägini ekleýär-de efire berýärler. Soňundanam soňundanam indi seret, soňundanam mesela seniňki ýaly, seniňki ýaly ýa Sapar aganyň ýaly, eýleki ýaşulynyň siziň mesela hemme efirleriňizi altynda nomeriňiz durandyr, dogrumy? Bu subudy bu, millet duýuň. Näme üçin olar telefon nomeriňi ýaz diýip ýazýan, ýorum ýazýan, udalit edýär. Başga at bilen girip, sen bilen näme habarlaşyp bolýarsa mail mailini atýar. Ulan men sen mailiň bilen näme işim bar? Men sen bilen telefonda gürleşjek. Seniň eger bir saklanjagyň ýa bir korkuň, bir ýalanyň olmasa, bolmasa nomeriňi berip bilýäň-ä, gürleşip bilýäň adam bilen, dogrumy? Mhm. Dogrumy ýokmy? Hawa. Ýa subudam bärde bular. Потому что bular ýalanjy, korkak, dolandyryjy, moşennik da moşennik. Çünki bir ýerlerden buýruk alýarlar-da, näme bolsa bolsun, ýüzleri hem hemmesi hem železna kerpiç ýaly bolup dur-a. Železna kerpiç bar. Hmm. Železna kerpiçe suw sepseň de suwy hem kabul etmeýär železna kerpiç. Akyp gidýär. Dagy-da galanok. Düşünseň şonuň ýaly adam bolup durlar bular. Ýene gelýärler, ýene gelýärler indi näle diýsem, gelýärler maňa diýýärler ki, halk duşmany. Ulan halk duşmanyny, halk duşmany diýip men kime aýdyp bilýän? Biliň. Bir-biriňem halk duşmany diýip ýörmäň, millete haýyş edip aýdýan-da, halk duşmany diýip kime aýdylýar? Halk duşmany diýip, döwlet, watan haýyny diýip Türkmenistanyň ýönetimine aýdylýar. Başga raýatyna halk duşmany diýip aýdyp bileňzok. Aýt maňa. Ýalňyşdyr o. Çünki ben halk duşmany däl. E, ýene bir watandaşymyz halk duşmany däl. Halk duşmany asyl halk duşmany araýan bolsaňyz, onuň ýaly özüňize duhuňyz ýetýän bolsa, buýruň gidiň aýa Türkmenistanda ýönetim halk duşmany. Ýönetim aýdan aýdan zadyň gaty dogry. Men e, başgaçarak edip aýdyp bereýin. Sebäbi menem e, bu zatlary pikir edýärdim-de. Aýdyň bar, bilýäň, aýdyň tanaýaň. Oň bilen köpräk maslahat edip gürleşýäs. Ýöne halk düşmany diýmek näme diýmek? Halk düşmany ýa-da watan düşmany diýmek näme diýmek? Şu halkyň hemmesine zyýan berip bilýän derejedäki bir elinde güýji ýa-da täsiri bolmalyda. Ine men ýa-da ine sen nähili täsirimiz bolup biler? Bolsa bolsa bir adama, iki adama zyýan berip bileris, ýöne bir giden halka zyýan berip bolanok-da. Köpçülige ýaňky hemme kime zyýan berýän bolsa, oňa halk duşman diýýär. Ýaňky aýdanyň dogry ýaňky. Şu wagt halka o kimler zyýan berip bilýär? Ýaňky güýji bar ýa-da e, bir täsiri ýetýär. Ýaňky aýdanyň ine. Ondan soňra bular geldi paýlaşmadylar bu wideony. Hmm. Soňra e, Döwlet Baýhan bilen o eşek ýüzli bilen gürleşdiğinde Ben dedim ki iber itiňe men gürleşjek dedim. Interwýu berjek dedim. Aý bizim kanalymyz eýle beýle ben o wagt dedim. Men hakykat ugrunda diňe Allahdan korkýan dedim. Başga hiç kimden korkamok dedim. Çünki hem 18 ýaşymy geçipdirin. Öz etdiğime özüm jogap berip bilýän. Soňam men hakykady ýa birine töhmet edemok diýdim. Ýa birine töhmet edemok, hakykady açjak diýdim. Çünki siz maňa töhmet etdiňiz, men size hakykady açyp goýjak diýdim. Boýla-boýla geldi adam, beýle gitdi. Soňra her aýyň, her aýyň birinji bazar güni, oddih güni, näçesine düşse düşsün. Şo Ýeşilköý konsulstwanyň arkasynda e, nätdi şo hastananyň ady? Acıbadem hastane. Hawa, bilýän. Acıbadem, Acıbadem hastanesi var arka 3 4 sokak. Istesen istemesen şu konsullugyň öňünden geçmek. Ýol şu ýerde adna stron şu ýerden geçip bilýän. Hawa, bilýän. Bir taraplaýyn. Her, her aýda barýan. Gidip barýan konsullugyň öňüne gördüm ki adam kalabalyk. Ne näme näme olduğunu bilemok. Beni durdurdylar polisiýa. Grajdanskda durdurup çekip alyp böyle bir hili Maňa değişik davranýarlar-da. Как будто men e, jenaýatçy ýaly çekip alyp, elimi gaňyryp, näme maşynyň elimden klýujyny aldylar-da, arkalaryny açyp, tozadyp korobkalary zatlar. Näme sen bulara aruža getirdiň? Men dedim, haýyrdyr, näme bolýar dedim-de. Türkçeläp, näme bolýar, haýyrdyr dedim-de. Elini silkdim çünki bärde kanun bar. Bärde kim bolsa bolawersin, polisiýa gelip seni itekläp, depip onuň ýaly zat ýok. Men mesela içeride hem oturup çykdym 2-3 gezek. Daň atyşa ýatyramok men bäriniň polisiýasy. Daň atynça ýatyram. Hmm. Çagyrýan çünki hakly men. Hakly men, men nizaşda tutup durlar. Çagyrýan, suw getir, aç galdym, dermanymy getir, çilim çekjek. Dakansa dabit etdim. Men şuny ýalam edenoklar. Çünki Türkmenistan polisiýasy däl bularyň. Bularyň polisiýasy ylymly, bilimli. Dogrusyny dogry aýdaýyn. Ylymly, bilimli, soňam her kim öz obýansyny bilýär. Bu waka birinji birinji awgustda boldy, dälmi? Birinji awgustyň wakasy bu. Soňra ben dedim ki dur kimlik sorarlar kimliğimi çıkartıp verdim. Telefonda konum açtık konumu görkezdim. E, e bärde nalogoýdan dokumentim bardy vergi ilave diýär, lafle. Onu görkezdim. Ben dedim arka sokağa yük alman gelip oturdum. Soň şonda soradım, näme bolýar bärde dedim de. Ay Türkmenistan, e, e, Türkmenistan raýatlary bular protesto edýärler. Ben şu işte birinden soradım da reski. Polisiýa dedi ki bari git berden de işine peskele verdim de git. Kurtar özün karışma bulara dedi polis. Gerçekten aýtdy da içinden polisiýa. Ben birinden sordum da Kronika Türkmenistan adam bar mı berdi? Benim asıl amacım ben Rozuva'yı aktardım. Otur bir çay içecek Rozuva'yı. Özleri çay içip ýüzüne tüýkürjek däldi. Wideo çekip özüm paýlaş. Başga bir çay çünki meni töhmet etdiler. Men öz töhmetini özüne gaýtaryp berjek. Soňra Ben Hronika Türkmenistan adam barmy bärde? E, hemmesem bar diýdiler. E, maşyny bir 20 metre öňe geçirdim-de aýlanyp ýörün menem şeýdip. Hmm. Ondan soraýan, mundan soraýan, ondan sonra arkaya geçdi. Hatda bularyň bir arkadagy bar bärde Türkiýede. DVT-niň şo Ganjyk, Nuri Ganjygyň, ýene bir ikiteleriň, Aldar Köseniň, kimse Adem Çewik diýip. O da bir wyşşy mar, e, wyşşy maşyny boldy. Hmm. Doğru da. Çykypdyr. Sadyk Garba 12 müň dollar berildi. Bakyrköý Emniýet müdirligine 100 müň dollar berildi diýip, şuny ýaly edip TV5 kanalda onuň hem zapisini tapyp bilseň TV5 kanalda haberde berýär. Aýdýar. Açyk telewizorda aýdýar da. Men hem diňledim. Sawjyga hem gösterdim. Sonra bu adamdan hem sordum arkaya geçeverdi. İň, iň soňunda Esko, meni şu ýerde kamera çeken Esko. Esko, Doğru, Esko Esko kim bolýar? Eskony belki tan bilýän däldir Esko ildeşlerimiz. Esko gowy oglan özü. Aslynda da ýalňyşdy, ama ýene özüni dürser-de diýip umyt edýän. Gowy oglan özü de. Sonra Esko dedim Aziz Mammedow. Ha, inçe O ýüzli, çekýär o videony. inçe ýüzli ak, ak ýazly Videony o çekýär, 1 awgustda körde bolan wakanyň videosyny o çekýär. Toka Allah şahidimdir. Aziziň özem bilýär, men Azize spasibo aýtdym. Şo videony çekdigi üçin. Bilýäňmi? Bular begenýär ki, o videony çekip muny masgaraladyk. Ýok, men begenýän ki, Aziz şo videony çekipdir ki, subutnama boldy. Hmm. Düşünýär? Потому что näme subutnamasy? Bular şo günler şo videony goýup näme diýär? Halkyň ejesine asyldy Sadyk. Hmm. Ýok, Sandel öyle däl. Ben öyle ejeň palan eden diýip sögdüm. Ýalan däl, sögdüm. O videony internetde bar, agtaryp tapyp goýsaň bir gaýrat edip. Sögdüm ben halka sögem. Menem menem gördüm ony hawa. Ben orada belli bir ýaka tutup sögdüm. Belli bir ýaka tutup sögdüm. Hmm. Hronika Türkmenistan, baryň ejeň palan edeýin. Soňam ben orada akkuratny keleme ullandım. Ben dedim ki, bärde günahsız adamlar bar diýdim. Hmm. İçimizde günahsız adamlar var. O günahsız adamlar kim? Sizin maşenstwaňyza inanyp, Hmm. sizi hak yolunda görüp, sizinle bile bir hareket edip hak hukukumuzu alyp bilýäs diýip size inanyp gelen adamlar var günahsız. A siz bu günahsız adamlary nireye itekleýäňiz? Jenayata itekleýäňiz. Doğru da ben bu kelemeni ulanyp gaýtdym öyle. Bular çykýar halkyň onda etdi, bunda etdi, ganjyklar. Yine yine bir yalanı buların da. Hmm. Izinden hem gurur duyuyorlar. Bizim gururumuz, duruşumuz vardı. Tüyküreyim sizin gururunuza da, duruşunuza da. Bu mu duruşunuz indi kaçıp bu sıvayla yapıyorsunuz? Ben telefonuma cevap verip bilmem. O. Ya Şu an Bu mu sizin cevap bu? veren oklarım telefona hiç haýsy. Cevap verip bilmeyele. Hmm. Çünkü en sonuna çeli yalanlarını yüzüne bastım. Ona yalanını yüzüne bassan azırak vicdanı varmış, ar namusları varmış da azırak köp olmasa. Yüzleri çıdan o. Yüzleri çıdan. Gürleşip bilen oklar ben. Men Doğru da. o men bir üstünden geçeýin, eee, düşnükli bolar ýaly. Eee, biraz çylşyrymly bolan bolup biler. Eee, Sada ildeşimiz eee, mart aýyndan başlady diýýär-de, şunuň ýaly näme. Eee, birinji eee, ATV kanalyna çykdyň, soň şondan soň eee, Türkmenistandakylaryň göwnünden turmadyň, ýaňky aýdan sözüň sebäpli. Türkmenistandan bärä gelip Gul ýalak işläp gazanyp o zat ugradýar bizem şo zatlary Türkmenistana ugradýarys diýen ýalak bir düşündiriş beripsiň de kanalda linkini hem aşağı goýarys şol wideonyň. Soň şo sebäpli hem seniň kargoňda töhmet atdylar birem o para bermeýänligiň bar. Dogrumy ýa dogry düşündimmi? Birem para bermänligiň sebäpli Türkmenistana gidýän kargo ýüküň. Para kime para bermelidir? Sen Türkmenistana giden o ýüküň üçin para bermänligiň täsiri bar, dogry dälmi? Ýok, ýok. O o para o parada meniň bir Ha, umumy bir alakam ýok zatmy? Men Umumy umumy hökmünde aýtdyň ony onda. Ýok, pa, para dediğim örde e, o tırın içinde gadagan bolan zatlar çykýar. Ha, Taşmacı şirket mesela taşmacı şirkete men ýük teslim edýän, olar tıra özleri ýüklenip men ýanynda durýan. Hı hı. Şu wagt olara içine ýer kalsa özleri ýük ýükleýärler da. Ha. Ýük ýüklenip Orada özleri gizli olarak hiç kimin haberi yok. Orada o tıra bir 2-3 firmanın malı yüklendi. Hmm. Bizim haberimiz yok. Bunların öz mallarını yüklendi. 2 karobka sigara, bir 70 kilo naz. Milletten aldı e, telefon, milfon, bilgisayar bu zatlar gümrükten geçmesi yasak. Hmm. Bu zatları gadamı bu zatları içine koyuyorlar. Tam orada hem çıkıyor bu zatlar. O Hmm. tam or bizim mesela buradan tırı yüklenip gidiyor ben pulunu töleyen ben son tamožna, Türkiýe tamožnasy, Türkmenistan, Eýran tamožnasy men garyşmaýan. Hmm. Men bärde tyryň taşma şirket bilen aňlaşma, sözleşme ýapandan soň, men oňa puluny tölän soň o zatlaryň meselesini o çözýär. Ýeter ki meniň ýükümiň içinden gadagan bolan zat çykmasyn. Hmm. O gadagan bolan zadam meniň ýükümden çykan ýok-da taşma şirketiň özi bile-bile goýýarlar. Goýýarlar. O hem çykýar orada da krupny summa soralýar iş ýapmak üçin krupny summa solarlar, olar hem berip bilenok. Hmm. Hem de eşidişime göre rast tamoşka etmek üçin hem şolar puluny töläp bilmändir öre. Bizem benem aňlaşmam o taşma şirket bilen 20 ming dollar bolsa şo bir tırmal men oňa 10 ming berýän çykyp ýük da e, en soňuna Hmm. kadar sağlam paýlandygyndan sonra ýene 10 ming dollaryny alýar. Şonuň ýaly edip iş işi şonuň ýaly edýär. Ha, para işi soň boldy. Ha, para işi soň Para boldy. işi soň. Ha. Asıl orada amaç önemli olan zat yükü sağlam teslim etmek. Ha. Yük teslim edilen para işi çözülüyor. Para işinde problem olmuyor. Hmm. Para işi çözülüyor. Çünkü sözleşme mesela mesela malı verdim, koyverdim, pulu hem verdim. Malam gitti, pulam gitti. Ha, onda sen Näle oldu? o ATV soň berdiň o reportažyňa. Şo wakadan soň berdiň. O reportaj şo, şo döwürlerden öň aly öyle bir bir nämesi yoktu da umudumuz vardı hem de pandemi girdi orta mecbur hemme firmalarda da Hmm. käbir firmalar gözünü çıkarıp Türkmenistan'a baran maly abratny Türkiye'ye gönderdiler. Kim näçsen oğlanı yaptı Türkmenistan'da. Hmm. Kargocu olanlar kim näçsensini yaptılar. Aňyrdan bäri tır tır mal izine dönük geliyor. Özem Çatalca İstanbul'un Çatalı diyen bir Bilýän. ýeri bar. Mhm. Var öyle barýar, orada da özüňi çağırýarlar. Kimin mal sen ama gelýän ştrafını töleýän bilmem 16 ming TL, 25 ming TL, 8 ming TL. Özüňem garap kamera çekip oturan gözüň öňünde ýüküň ýanýar. Hmm. Ýakýarlar ýükü gözüň öňünde. Hmm. Näme üçin? Türkmenistandan Musul diye geri gönderildi, izne gönderildi. Bäri gelen soň gümrükleme edilmese ýakylýar o ýük. İçeri berilen o. Hmm. Düşünýän? Düşündim. Ha bizimkiler hem aňyrda şo temaya giriyor. Aňyrda edilýär bu zat. Çünkü Hmm. istenen berilen o, rastlamoşka pulu berilen o. Hmm. Düşünýän? Bunu ýaly etdiler, gelip kazyk maňa girdi. Hmm. Soň o şo wakalardan soň seniň yzyňa düşüp başlapdyrlar da. Ýa-ni Ha. Rozbaý diýdiň. Ýok. Owa. Awa, awa. Ondan O, soň o da bir bahana da. O da yemeğin bahanası. Düşünýän? Hmm, düşündim. Owa, Sonra soň onun ýaly gitdik. Owa, soň şondan soň hem ýaňky kargo almana bardyň ýene-de 1-nji awgustda. Evet. Öre, öre bardım da o ablanın yük e, şeyinde diňe pulunu alyp gaýtdym 350 dollar bizim Çärjew etrap Leningrad kolhoz diýerler täzerini bilemok. Hmm. Leningrad kolhoz taza durmuş obasy. Şu yüzden o, o, apa, o abla ben savcılığa hem adını verdim по-моему только İstanbul'da olsa häzir şu Türkiye'de olsa Hmm. çünkü özem bir 45-50 yaşlarında vardı ablanın e, äri de ölenti de bir 6 ay 7 ay oldu äri hem ölenti şu wagtlar. Şu bir de men gidýän ýarawsyz men zat pat diýip ýördi ama bärde olsa savcılığa adyny familiýasyny berdim tapyp alarlar. O o şahit olarak o geler. Men özüme maktarýan tapyp bilem o. Ama soň owa şo Soňra taýa bardyň, şonda bir e, ýaňky nemäň öňünden geçip barýarkaň bir hereketlik bardy. Soň protest edýän ekenler. Senem Rozbaýy gözlediň-de soň şonda. Rozbaýy gözläp gidip otyryn maskaly erme, maskaly gözlüklü, açkili. Bardym bir e, köşe çatryň ýakynda şu metro nämesine ýakyn ýoluna bir men indi adam aktaryp ýörün orada birine. Men aktaryp ýörün Rozbaýy da. Biri çykdy da biri çykdy da menem orada ýalňyş düşün e, düşünüp bilýän. Belki şonu ýalydyr ýalňyş düşünendir men. Biri çykdy da şu şu ejeni palan edin palan filan mı dedi de. Benem reski kelle vurdu ki ben orada adam aktaryp ýörün. Maňa mı ejeni palan edin diýip maňa mı sögdü. Patamşy çep tarapynda çep tarapynda Esko durýardy ýanynda bir oglan bilen. Şu oglan kim? E, O da Me Merdan Badri Badrov diýýärler şu oglandymy? По-моему şoldy. Hmm. Sonra çep tarapynda durady ben de ýaşulyydym. Sen kimin ejesini eýtýän dedim. Kime sögünýän? Maskeňi açkyňy çykar dedim bir ýüzüň göreýin dedim de. Ýüzüň göreýin. E, çünki daýo Rozwaýyň tipinde de adam. Şonka diýip pikir etdim. Ýüzüň göreýin diýdim. Ýok ýüzüni aç ýok ýene bir zat bir zat diýdi de. Ben baklaşkan atyp goýardım. Baklaşkan degen o. Doğru da. Baklaş onýaça men şu sağ kiptimden ya depdiler ya adam tirsek bilen vurdular. Men yıkıldım yere. Eskonun özü şahit. Özleri şaýat şolaryň da görüp otyrlar ýagny. Ýere ýykyldym. Ýerimden turdumam, näme bolanyny bilemok, gültap tozan her ýer. Birine seretdim, biri çöp maşyn geçip barýar, arkasyna özüni zyňyp gaçyp gidip barýar. Mert oglanlar, mert. Hmm. Çöp maşynyň arka musuryň üstüne özüni zyňyp, atlap gaçyp gidip barýar. Biri metronyň zaborundan atlap metronyň içine zyňýar özüni görüp otyryn. Sonra da benim gaharym geldi. Ben o durun o näme edýäňiz diýdim. Näme edýäňiz? Oýança bu adam, ýanky adam ýüzüni zadyn açan baktym Rozbaý değil. Muny kowalap urup ýörler. Näme üçin urup ýörler bilemok. Ondan bu adam benim üstüme geldi. Urmak üçin menem eňildim geçip gitti bu. Badyny saklap bilmem. Ondan sonra öyle köşeye geçti ki buna bak koyup da bak koyup da sağ ölen en tekinden değdi. Men o uran adam gördüm. Görsem tanayan hayır. Görsem tanayan. Hmm. Çünkü hemmesi kara maskaly. Kara maske, şapkaly olup ýöreni var. Kara maskeli köprägem gara başly. Birbirine meňzep dur da. A orada ben tatile düşün denizin boýuna tatile giden ýaly şortikli, futbolkaly, maske de yok, hiç zat yok. Ýüzüm açyk aýlanyp ýörün. Düşünsene. Hmm. Çünkü men öyle bir çağrı bertenok, ya bir yaman niyet bilen baramok. Men yol üstü gördüm girdim öyle. Eğer ben yaman niyet bilen barsam öyle maskeli men bunu ollayar men özüme maşyn mesela tanıtmayan o. Kim men o? Hmm. Erdoğan'ın oğlum ben. Hmm. Erdoğan'ın oğlu olsam hem Türkiye'de onun yazar edip bilmem. Türkmenistan'da ele versin. Türkmenistan'da olsa edip bilen. Hmm. Doğru da täzelik o. Ma. Näme şu kalkan prezident tutardy. Edeniňe edeniňe. Prezidenti bir kenara goý da bir welaýatyň häkimi ýa-da welaýatyň prokurory bolsa eden ne diýer çagalara? Ýalan bolsa aýdaý. Hmm. Soň e, ondan soň näme boldy? Nähili tamamlandy? Ondan soň ondan soň men maşyna mindim gördüm уже çeriçur gaharym geldi. Özümiz aynı bir döwletiň adamlary. Edil, edil oturan zatlar düşüner tek zat bolan yok. Men şu wagt kelle gitti näme bolup oturan düşünemok. Действительно aýdaýyn. Näme bolýanyny düşünemok men. Maşyna mindim de çok gaharyma sögdüm. Ben dedim ki Hronika Türkmenistan ben öz şahsy meselem bilen. Men bulan protestasy, döwletiň politikasy meni ilgilendirmeýär da. Men şahsy meselem bilen sögdüm bular. Hmm. It Hronika Türkmenistan dedim. Hronika Türkmenistan baryň eýjen falan dedim. Soňam bärde günahsyz adamlar var, haramzadalar. Hmm. Günahsyz adamlar barın gidin, gidin Türkmenistana, döwletiňize gidin. Gidin eğer mert olsanız gidin şu işte edin ki hem halkımız kurtulsun hem de döwletimiz kurtulsun hem de bu maskaraçykdan kurtulalım. Hem de hak hukukumuzu alalım. Hmm. Kaçaca Putin daýyňyza berip oturýaňyz hemme zady diýip. Doğru da. Şonuň sebäbi ben sögüp gittim. Sögdüm de iş öjden protiv diviziyona çıkıp gittim. 3 günden sonra 2400 TL cezayım geldi. Onu hem töledim. Sonra diye ki Aldar Köse. Aldar Köse kim bolýar? Aldar Köse elektronly prezident. Türkmenistan'ın elektronly prezidenti Murat Kurbanov. Hmm. Aha. Käşiriň, Käşiriň üstünde oturan prezident de o. O, dowam edeli. Hı. Sonra biraz näme boldy ha? Nereden? Yo Bağışlarsın. yo ziyan yok ama. Bazen hıyar yemiş o da. Hmm. Bu bakan hıyarlardan. Sonra bundan çıkıp gittim bu Aldar Köse diyemiş e, bağışlarsın. E, yoldaş Murat Kurbanov elektron prezident bağışlarsın. Hı hı. Bu diyemiş Sadık Karo benim maşında benim arkamdan kovaladı diyemiş. Hmm. E, ben ben o Aldar Köse'ni tanımam, bilemem. Hmm. Bilmeyenim. Nämeligini hem bilemok men onuň Şu da. wagtlar Ben, bilemokdyň mı? ben tanamayadım onları. Hiçbirini tanamayadım. Ben Hmm. tanadığım şu vakti gözümde benim gözümde Devlet Baykan'ı bile tanamayadım. Ben diňe Rozbay'ı tanıyorum. Şu Rozbay'ın üstüne ben bunların kimliğini çıkarıp kimliğini görüp İstanbul'da olsa bir yüzde görüşüp bir çay içecek. Bir tatlı yiyecek. Hmm. Süýji köke berip bir yemek yiyip akkuratny bir e, sivilize olan adamlar ýaly oturup bir çay içip gürrüňdeşlik etjek. Hı hı. Düşünýär? A bulara bunu başaryp bilenok. Hmm. Sonra diýer ki beni arkamdan kovaladı, öldürecek oldu. Ýöne Çıktı şu hakykatdan hem gaçypdyr ol. Videolar hem bar gaçyp barýarka. Men bar mı gördün mü kaçıp baran videolarını? Yok yok öz özüni düşürüpdir ol. Ylgap barýar. Bolýar. Agaçlaryň aşagyndan geçýär ýaly düş ýalňyş. e, Benim kovalap barýanymy gördün mü? Yok yok sen yok o diňe özi görünýärdi. Eger bular diýýär ki, Sadyk Kargo meni kowalady. Eger men kowalan bolsam bu ganjyklar ony dawno e, dawno serwis edip internetlere goýardylar. Hmm. Ýöne bir neme bardy. Bularyň bularyň elinde rasiýa bar eken, hemmesiniň elinde. E, şony ýaly diýdiler, baryp görenler. Rasiýadan habar beren bolmaklary mümkin. Şunuň ýaly bir zat çykdy, o diýen bolsa onda ýaňky gahryman bolup ýör-de, ýaňky Aldar Köse diýeniň. Meniň yzymdan gelendir diýip pikir eden bolmagy hem mümkin. Bu ýoldaş ýoldaş Aldar Kösede bularyň nämesinde e, gruppasynyň hemmesinde rasiýa bar eken elinde. Şony ýaly diýdiler, oba rasiýasynyň bardygyny gördük diýä, soň e, bir ýerde oturyp. Gowy gelişdirmişler özlerini. Iki, iki köçemi, bir köçe aňyrsynda, ýaňky nemäniň bir kafede oturypdyrlar. Şony ýaly zatlar bar, ýaňky görlen ýerler bar. Soňra çykdym gitdim. Geldim şöyle Cennet mahallesine şol e, iş ýerimiň e, caddeye döndük, glavny ýoldan döndüğün ýerde zapravka var künjekde. O wagt kaýnükem bardy ýanynda işleýärdi. Muňa jaň etdim, gel maşyn al-da git. Esenyurtdan bir ýerde konum geldi, ýük almaly. Git öre git-de ýük al diýdim. Ben de ofise girdim, oturdym. A soňra ben уже nomberim zaten bir gördüm hem ýere dağıdyp başlapdyrlar. Dursoltan jaň etdi imodan. Bu bilen gürleşdim. Aý sen böyle öyle. Dursoltan dedim bak bilip bilmeden gürleme. Haýyş senden. Soň o da terbiýesiz Dursoltan hanym agzyna näme gelse atdy. Ben ýene istat diýemok. Bu maşennikleriň etdiği işe seret. Dursoltan hanym bu zatlaryň subudy bar isleseň jaň etme görkezeýin. Bu maşennikler gijäniň ýarysy zada gidýärler. Bahçeli evler keselhana gidýärler. Indi uruldygy barada darp rapor diýýärler de. Hmm, hassahana. Näme bilemok. Öre barýarlar. Iki sany ana aýakda tedawi. Hiç kanakan krem mrem hisset ýok. Koloniýa sürtüp goýarlar. Traýna aýdyp sürterler. Hiç bir ony bir suda berip de bir jenaýata çekiljek durum ýok. Şonuň ýaly berildi. Indi bu ýoldaş ýoldaş Farhat Durdyýewmi diýýän, Meýmankulyýewmi bilemok, toka özüniň asyl pasportynda Meýmankulyýew ýazykly. Başga hemme ýerlere Durdyýew diýip berýär familiýasyny-da. Hmm. Çünki maşennik da dolandyryjy da. Häzirem häzirem bomž ýaly, bomž ýaly onuň munuň egin-eşigini geýip örde-börde gezip ýör. Dil desem munuň ýaly. Hmm. Nirede? Nirede gezýär? Türkiýede gezýärmi şu wagtda? Türkiye, Türkiye'de gezip ýör da. Başga nirä gidip bilýär? Elinde pasport ýok, pasporty zalogda durýar. Nirede gezip bilýär başga? Zalogda diýeniň? Zalogda birinden pul alýar, pasportyny goýýar, kim näçe ýyl boldy, alem şu ýerde durýar. Ana, eger isleseň Farhat Meýmankulyýew ýoldaş. Sawjyňdan baryp soraý. Nomberler berlendir, sorap ilgilener özi. Hmm. Soňra bu çykýa bilemok şu ýerde wraça bir ýalňyş hereket etmäge çalyşýan Türkmenistan diýip pikir edýän çykaryp goýýarlar bular. Şu Farhadyň darp raporyna bile hiç zat ýazylmaýar, boş berip goýýarlar. Hmm. Gidýär. A menem şo döwürler biraz wagt geçdi. Mesela Şatlyk Şyhyýew bu jaň etdi maňa Türkmenistan. 2 gün soňra da jaň etdi. Aý dedi, şu ýerde bolan zady ne seniň ýaly aýtdy da aňlat düşündir. E, men hem dogryny dogry aýtdym. Dogry da. Dogryny dogry aýtdym. Bir görýän ki diňe üstüme töhmet gelýär, bir görýän inan şo gije gündüz meni 3000 kişi jaň edendir. 3000 kişi sen kim? Halkyň ejesini asyldy. Şehiwden soňmy? Ýok, ýok, bu aktiwistleriň maňa etdigi şu wideony goýdular ha, wideony goýup propaganda etdiler ki, bu ganjyklar, ýalanjylar. Hmm. Propaganda etdiler halkyň ejesini asyldy, odur budur diýip. Böyle samym deli halkda söze bakýar, wideony görüp de şu e, ejeň falan diýen kelimeni duýuyorlar, asnawaniýa seretmeýärler. Hmm. Ha, действительно bar bu keleme. Nomberim duran jaň edýär. Men akkuratny owa aýt. Sen kim arranaktory, u bu armatur şiweller bunuň ýaly gidip barýarlar. Ben diýen ki, ýaşulular dogry düşüniň. Ben orsça bilemok. По-русски не знаю и знать не знаю dedim de. Çünki ruslary söýemok. Ruslar ýüzünden, şolaryň politikasy ýüzünden Türkmenistan şu derejede. Sömürge olar. O üçin söýemok. Gaty görme. Hmm. Dogry da. Sonra ben dedim ki a dur nerede sen konumunu at, pažalsta at. Geldiler gel. Ofise çağırdım, oturdum. Kompýuterde ulakan ýaly açyp berdim. Ýigitler ha, sizler diýelim kriminaldan düşünesizler. Diýelim Warawsko zakondan düşünýän ekenizler. Dogrymy o? Hakykatdan hem düşünesizlermi o? O zaman buýur diňle. Hany şurada men halkyň eneňize, bajyňyza, sitoňyza degdimmi? Garap durdular, ýok. Ýaka tutup aýtdym şu kelemeni. Şu kelemeni kullandym. Aýtdym şu keleme. Toka belli bir ýaka tutup aýtdym. Dogrumy dogry. Onda çaý içiň, tatly ýeň, çikolata ýeň, piçenýe ýeň. Eýwalla ýoluňyz açyk. Paçti 700 kişi geldi meniň ýanyma şonda. 700 kişi bilen oturyp çaý içdik. Iň azy. Şolaryň içinden paçti ýüzde ýüzi bu ganjyklar elime söyledi. Ne şunaka zada aýdyp dönüp gitdiler. Dogry da. 3000 kişiye kadar maňa jaň etdiler. 3000 kişiye kadar maňa jaň etdiler. Telefonda hem akkurat düşündirip aýtdym. Hmm. Akkurat düşündirip. O bizem samsyk adam däl. Asıl size ziyan verip duran adamlar bunlar. Benden size ziyan gelen yok. Hmm. Doğru da. Soň, Sonra e, Soň şu uruldy wakalary. Ine şu ýaňky näme Farhat Durdyýewmi ýa-da Meýmankulyýewmi? Maňa gelen bir nemede-de Meýmankulyýew ýazýar-da. Meýmankulyýew o. Durdyýew Meýmankulyýew. Ony tap bilsem. Soňra indi şunuň ýaly zatda, mesela şu awgustyň 8-imi, po-moýem, awgustyň 8-imi, 7-simi Tır ýüklejekdik, ofisde işli oturantdym. E, günlük eleman işçi hem aldım. Bir 7-8 kişi olmasa bolmaýar da ýük kenti. Ben de gittim de elemanlara özüm yemek almaya gittim. İskender zatdan e, kebapçydan Yemek almaya vardım, kaynıkem can etti. Yani yezine gelin kana çöktü polisiye geldi. Polisiye sizi soruttular kardeşim. Tamam beklesin gelemem dedim. Geldim iki tane kuratlı giyinikli galstuk uzat buranın kitesi. Ya bir ayrı bir yerde gepleşip, gürleşip bolýam sen bilen. Buyur dedim, ofisin önünde park var, çay bahçesi var akuratny. Girdik öyle bir Türk Türk kafesi ısmarladım oturup. İçtik bana Unakan e, näme etdiň, bardyňmy, ýokmy, unakan soru sormadylar. Iki telefon nomer soradylar. Şu nomerleri tanaýan. Ben hem telefonu öňüne koydum. Al buyur. Al. Şu nomerleri tanaýan. Al dedim. Çevir özüm. E, bittes, e, bittesinem özüm Aýt dedim aýtdy, görkezdim bak, eger men rehberimde bolsa çykady bu. Hmm. Yok ben bunu sahranat etjek dedim. Garap dur edet dedi. Kim bu dep ýazdym. Hmm. WhatsApp'dan resmini gördüm, uzaktan tanyman oldu. Hmm. Doğrusu doğru, yalan yok. Uzaktan tanyman oldu. Ama bir erkin 11 bir erkin 11 ne bileyim. Haly bugün ýadymda 2 nomeriň başy 0539-dy. Doğru. Hı hı. Soň bular dedi ki, hiç ýerde aýtma bize gelen zat batma aýtdym, niye aýdylma? Näme gizliyorum ben? Ben sizler kim özüňiz? Biz dedi MİT'ten. E, tamam. İyi gittiler. Sonuçta dedi siz kavga ediniz yani konsolosluğu olsa mı öyle Türkmenistan'da işleri olsa toprak bizim toprağımız de biz malumat almak zorunda. Tamam gittiler. Kim eken o Ondan soň nomerler? O nomerler birine uzaktan tanyma. O Ýok, ýok, näme maksat bilen soradylarka? Indi şo benim bildiğim şo territoriýada şo oýnalan spektaklda organizator da pikir edemen de şolar. Hmm. Çünkü, çünkü o MIT gelse meheme de olar, olar signal alyp geledi. Organizator da pikir edemen. Ýogyn ýogyn şu ýerde telefonlaşmalar şolaryň arasynda bolandyr. Şo üçin gelenler. Soraýdylar. Hmm. Bu hem şübhe bilen. Mesela men men telefonumdan öyle bir nime gitmedi. Sonra men iki telefon bolan soň ikisini hem zaýa gördüler. Eline verdim. İkisini hem edip gördüler ki hiç kanakan neme çıkan yok. Hmm. Soň bular gitti. Bundan bir 3-4 günden soň men bir video koydum. Haly bu günem öz YouTube kanalymda durandy. Öňki öňki telefondaki YouTube kanalda da. Video koydum. Geliňler dedim şu milletiň başyny agratmaň. Özüňiz özüňiz jogap berip biljek bolsaňyz, buýruň geliň, ofisimde oturalym, çaý içelim, kawe içelim, tatly iýelim, akkuratno düşünişelim. Akkuratno düşünişip dertleşelim. Boşu boşuna dedim ganjyklyk ýapyp milletiň milleti bunaltma. Milletiň ýoluny kesme. Mesela hiç biri el uzadyp bilenok. Boş gürlediler, boş. Hmm. Hiç biri gelip bilen yok. Ha, meni çağırdılar. Meni çağırdılar. Hı hı. Ben, meni bir gezek çağırdı. Onda kim? Ýoldaş Nurmuhammet Annaýew, Ganjyk. Bu çagyrdy. Men baram ýok, indi açyk aýdaman baram ýok. Sebäbini hem aýtdym. Çünki Ganjyk ular. Men oňa, oňa söz berdim. Üç çagamdan söz berdim. Geleseň meniň ofise, istemäge konum at, baryp alyp gaýdaman. Geleseň ofisime, oturamyz, gürrüňleşemiz, çaý içemiz, nahar iýmiz, gürrüňimiz bitedi. Lişni özüm ertip, gitjek ýaňy ertip düşüremen. Karabam duraman, gözden ýitirim bolana kadar. Mundan soň başyňa bir bela gelse menden görme. Şoňa çenli men jogap berem eger men tarapdan saňa bir ýalňyş geljek bolsa. Dogrymy? Şo sözi ber. Ýok. Ito şo aktiwistleriň içinde şu talkow oglanlar, gowy oglanlar bar. Bulara inanyp, haly indi-indi bilip ýöretdiler-de. Şo oglanlar men soň-soňlar gürrüňleşeme dogrydy bratok diýdi. Ýaşuly siziňki dogrydy, men özüm lişni diýdi. Aýtdym ýüreň gideli, adam söz ber oturan. Erkek adamlar söz ber oturan, otur gürrüňleşeli. Hiç biri gelebilmedi. Çünki özleriniki ýalan ahyr. Ýalanlygy belli. Gelebilmediler. Ýalan bolmasa men telefonum, men telefonum näme üçin engellediler? Engellediler. Soňra 3-4 günden Sefaköýde bir ýerde oturyp çaý içip oturantym. Jaň etdiler bir nomerle. Ha, arada türkleri aradyp maňa, türkleri aradyp maňa tehdit etdiler. Baýtym gelsen o, gel. Kim bolsan geliň. Geliň. Hmm. Bir günahım varsa gepleşemiz. Geliň duhumuz etse. Türkleri bile gelip bilen yok ha. Sonra jaň ededi. Men adam akylly gürrüň gürrüňleşip oturtman. Bu ýene tutan, al men sana o videosunu ataman. Hı hı. O nämäniň Süleyman Soylu'nun ýegeni Farhat Durdyýew bar. Süleyman Soylu'nun ýegeni o bu arada. Çaý içedi Süleyman Soylu. Şony aldy ýa. Videolaryny izledim. Süleyman Soylu'nun ýegeni olmasa kandak çaý içsin o? Yani Nereden? Türkiye'nin İçi İşler e, o ministri bilen çay içýärmiş. Süleyman Soylu'nun priyomuna barady. Hmm. Samsyk da adam diýme. Aw Farhat Durdyýew sen näme iýýäň-de, näme içýäň-de keýpiň bu kadar güzel seniň de? Hmm. Dogry. Bu şu pyçaklanma nemesi barda, şol ýaňky neme diýeniň rap e, neme? E, şu darp rapor diýilýär-de. Ýaňky hakykatdan pyçaklan pyçaklanmadygyna degişli dokument dogrulaýar-da hassahana baryp. O nähili şol şo waka? Hatda e, wideosyny hem görkezdi ýaly. Şo wideosyny görkezdi ama mende telefonda gitdi mende bar olar. Bar, soňam adwokatda liste bar, men ony bir, bir ara denk gelsem men suratyny ataryn. Aýdýan-a, Farhat ýoldaş Farhat Durdyýewiň Mehmankulyýew, şe nämeniň ýegeni bar-a, Süleýman Soýly. Bunda list boş, hiç zat ýok, çykaryp goýup goýardylar. Boş list bereli. Eýleki ikisinde hem, eýleki ikisinde hem aýakda tedawi, koloniýa sürtüp goýarlar. Beýleki ikisi bir kim kim olar beýleki ikisi atlary? Biri Aziz Mammedow, biri hem Biankisiniň ady Merdan bir zat daşy, Badirowmy şo. Ikisiniň hem darp raporyny gördüm ki, hatda sawjydan soradym. Şu bilen dedim bir Cinayet işi gozgalýarmy? Ýok dedi, bu ýerde hiç zat ýok dedi. Hmm. Örnek kandak subut edip bilerik ki ýolda gelişde mesela metroda, awtobusda awtobusyň bir ýerine aýagyna öz urup. Hmm. Bu ýerde bir cinayet işi gozgarsak darp ýok dedi.